Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oğlum, daşdan yakından üýşdük. Ta ki öz ihtiyacımyzy, şon biziň hemmejemiz muhtaç biz. Öz ihtiyacymyzy ýerine ýetirer ýalak. Ýerine belki bitirer ýalak. Ehtiýajymyz bar. Şu dünýäň öz durmuşynyň özi dunýaýy ehtiýaç. Hemme kişi bir-birine geregi bar diýip aýtdygy. Hemme kişi bir-birine muhtaç diýip aýtdygy. Näpar muhtaç? Şägirtle ussada muhtaç. Ussat kime muhtaç bolsam? Şägirde muhtaç. Dükter meriz bar. Merizli kime muhtaç? Düktere muhtaç. Dükter kime muhtaç otam? Ertden agşama şo tada aňňalyp otursa, gözi gapyda haçan biri girerka diýip. O kime muhtaç? O da merize muhtaç. Şo suratynda ýer-ýurt ekýän adamlar kargere muhtaç, Kargerlerde ýer-ýurt ekip-de karger tutýan adama muhtaç. Aluw-satuw etýän adam-da alýan adamlara muhtaç. Alýan adamlar näme kime muhtaç? Şu aluw-satuw etýän adamlara muhtaç. Oglan-uşak kime muhtaç? Ene-ata muhtaç. Ene-ata kime muhtaç? Oglan-uşaga muhtaç. Ýöne sen şu älem-jahany gördeseň, kiçjikden ulakan. Patyşalar Raýat. Raýat kime muhtaç? Patyşah muhtaç. Patyşah kime muhtaç? Ola-da raýata muhtaç. Älem jahanda Allah tebarek we taala düzgüni bir forma düzüpdir, hemme kişi bir-birine muhtaç. Osam şi, ýani şo men gürrüň berip durun. Men şu gürrüň bermekligim men özüm muhtaç men. Ýaňy gelmäkäm iki rekat nefil namaz okyp, ýasy namazdan başga, üç rekat uturdan başga, iki rekat sünnetden başga hajat namaz okyp, Ýa Allam menden şuny kabul et. Onça towfyk ber men gowy aýdaýyn, gowy düşündireýin, aýtýan zadyma ýa Rabbi Alla özümi amyl et. Hi, öz ýaşaýşyma gelsin. Biz gürrüň berýänine muhtaç, Gürrüň eşidýänine muhtaç. Älem jahan hemme kişi näme? Bir-birine muhtaç musulman dogan. Otam şu taýdan marahim wagty ki biz sogap diýilýän zady, ibadat diýilýän zady, ahyretden üçin edilýän işlerimizi özümize muhtaç bilip, özümizi gerekli bilip etýän bolsak, Onda etýän işimiň gybalynda hiç bir adama minnet goýmaklygyň manasy ýok. Bir iş edip, gürrüň berip, haýyr edip, hasanat edip, sadaka berip, üşür berip, zekat berip, haýsy bir haýyr iş aýtda sen, haýsy bir haýyr iş edip bir adama minnetiň bolmaly däl. Şo näme diýip, öz ehtiýajyňdan şem edip dursuň. Her kim özüne gerek bolup etýär. Her kim öz torbasyny doldurýar. Her kim öz ganaryny dykýar. Her kim öz çuwalyny näme etdi bilýäňmi? Doldurypdy. Odam şo taýda musulman doganlarym, gerekli ki biz şi öz ehtiýajymyzy Allah Tagalaň ýanynda kabul etdirjek bolsak, özümiz üçin edip dursa, iki zada beter gaýym bolmaly. O-da näme? Awal başynda yhlas, Ikilenjisinde ahlak. Yhlas diýenleri näme? Hudaý üçin bolmaklyk. Hudaý üçin keplemeklik, Hudaý üçin gelmeklik, Hudaý üçin gitmeklik, Hudaý üçin bermeklik, Hudaý üçin harç etmeklik, Hudaý üçin iýdirmeklik, Hudaý üçin iýmeklik, Hudaý üçin çagyrylanda barmaklyk, haýsy bir etýän işimizde şony Hudaý üçin etmeklik beter möhüm zat ýaşaýyşda. Özümiz üçin edip durus, Allah razy bolsun diýip etmeli. We ikilenjiden näme? Ahlak bilen etmeli. Men şu wagt gürrüň berýän. Bir namaza gelmeýän jawan oglan sen gürrüň berýäň. Hudaý üçin diýip gürrüň berýäň, baryp sataşýaň. Emma ahlak bilen gürrüň bermeseň, gowy, hoş, mylaýym bolmasaň, sen näme bolýaň şol bet gürrüň bermekligiň bilen şeýtana biz kömekçi bolýas diýen şu zat. Pes onda şu biz etýän işlerimiz, haýsy haýyr-hesenatymyz kimiň ehtiýajy, kimiň geregi? Öz geregimiz. Özümizden çim et dusýamy? Biz onda şol işi yhlas bilen etmeli, Allatagala razy bolsun diýip etmeli we bir-de ahlak bilen etmeli. Haýsy bir adam etýän haýsy haýyr-hasenatynda, haýsy haýyr-hasenat bolanda fark etmeýär. Şonda mellik alsa, gyjyt berse, minnet goýsa, belli bolýar ki, şol adamyň hudaýlyklygynda gürrüň bar. O näme diýip, şon özünden çim etmän duran ýalak-da, sen wagty bir sen özüňden çim edip durduň, şu wagt bir adam sen biriniň zekadyňy berýärsiň-da, gaty memnun bolma, şu bir adam tapyldy ki seň zekadyňy alsyn. Zekadyňy almana adam tapylmasa sen näme etjek? Bu dogry adam tapylman ýerde, heý? Onda sen näme etjek? Gaty memnun bolmaly ki, elhamdülillahi wel minne, bir adam tapyldy ki näme? Maňa zekatyny, zekatyny mana hem suratyny täwil al diýip. Otam şo taýda inşallah taala Bütin ýaşaýşymyzda bar ahym şony gözüň öňüne almaly biz. Biz özümiz üçin etýäs, öz geregim bolup etýän hemme zadymyz şeýle. Ymam ymamat etýär, buz ýaly hawada wezipesi öz geregi bolup etýär. Gürrüň berýän şeýle, gürrüň eşidýän şeýle, ders berýän şeýle, ders alýan şeýle, sadaka berýän şeýle, zekat berýän şeýle. Haýsy bir adam bir muşkile giripdir, zyndana düşüpdir, seň wezipeý diniň şoňa kömekleşmekdir. Haýsy bir adam garly-gawunly bolupdyr, ölenilmän gezip ýa, öýüni çykarylman gezip ýa, Haýsy bir muşkil bolsa, haýsy bir musulmanyň boýnuna farz şo. Baýlaň boýnuna zekatdan başga bir farz bar. O näme? Her bir mugdar iki jama gerek bolsa, şol mugdar boýnuna farz. O farzyny bitirip ýa. Musulman doganyň seň yzyndan ýamallansa şu wagt, musulmanyň musulmana alty haky bar. Bir haky näme? Bir haky şi, eger musulman doganyň yzyndan ýamallansa, sen şo taýda şondan defa etmeli. Dur dost diýmeli. Sakla arabany diýmeli, seň aýtýaň däl diýmeli. Bijire däl diýmeli. Defa etmeklik gerek. Sen indi musulman doganyň yzyndan defa edip durduň, sen o musulman doganyňa minnetiň ýok. Şonda seň wezipe-i diniň şo. Seň ehtiýajyň şo. Şony şoňa şerigatymyz bize dessur edip goýupdyr şol wagt musulman musulmandan näme etmekligi? Defa etmekligi. Dine zähmet çekmeklik hamana. Dine zähmet çekmeklikde her kimiň öz wezipesi. Allah Taala maňa saňa şuny borç edip goýupdyr. Onam inşallah şo taýdan mana hem umum diýanatymyzda haýsy bir sogap diýip etýän zadymyzda şuny gözümiziň öňüne alaýly, ki meňe ehtiýajym şi, meň geregim bar şuňa. Men şuny öz öz torbamy dolduryp durun, öz ganarymy tykyp otyryn diýip barahym şo suratynda etýän işlerimizi has Allah Taala üçin etmeli we şony behterin ahlak bilen inşallah etmeli.